Musulman dogalla. Yine bir däne Ramazan ayda olakon bir sebeplen biri adam taatden Ramazan ay bir olca ay, forsat ayda. Olakon bir taatden adamın mahrum bolýarlygy Ramazan ayda gaw dikkat edeýin şunu. Ramazana bir zayıflık bilen adamı taatin zayıflendirýän zat Ramazan ayda bir muhim noktaşy. O näme? Adam taatten mahrum galýar Ramazan ayda. Şoňa olakon sebeplen biri et-tesahul fi's-sem'i wal-basar. Yani Ramazan ay gelýär-de, şu Ramazan ayda adam yaltanýar, eýş ilim bilen öwünçä bir zatlar ederniýän. Öwünçä men Kur'any hatm ederin, başga bir bernamalarda körün, şu ayda men gaw geçirerin diýe adam pahyr. Emma şu Ramazan ay gelýär, olakon bir illetliň biri, sebepleň biri adam taate zayıf bolýar, ibadete yaltanýar Ramazan ay. Şoň olakon illetleriniň biri şu göz bilen kulakdyr, jawan dostlar. Hemişe meni sen göz kulagyny islah etmeli. Emma Ramazan aýdan öňçe hukman islah etmeli. O näme? Göz bilen kulak mustaqim irtibaty we ýüregi. Göz her zady görüberse, hatda fezai mejazi, şebeke-i mejazi kirýän her zady güýmenip gözläp dursaň, bir gözlen aludegiyle ýürege garşy mustaqim bary berse, ya kulak bilen halan zady adam eşdi berse, mundan aludegiyle hafalı doğru giri verse ýüregi, bir ýürek zayıflenýär. Ýürek zayıf olandan soňra tamamy bedene, äzaý bedene ýürek destur berýär. Ýürek zayıf olandan soňra sen elinde gymylasy gelmeýär, dilinde zikri barasy gelmeýär. Aýaňda da bir ýagşy ýerleri görýäsi gelmeýär. Olakon sebeplen biri haşy. Bir bolar bolmaz zatla ýüregiňi zayıf etirýän zatla iman zäfe düşürüp sen soňra taatiňe zäf getirjek zatlardan uzak durmalysy ýaş dostlar. Geçen selefle Hudaý Taala